Kimya sapağımızda bu temamız kimik reaksiyalar ve hasaplamalar. Men size şeýle reaksiýa gör mysal gibi berýän. 2 natri bilen birleşýär ýod ikimiz teňdir. 2 natri ýodumuz emele gelýär. Näme etdik? Men şu taýda deňläp ýazdym. Sebäbi deňdirimiziň çepinde 2 sanyk ýod bolsa, sagynda da hukman suratda 2 ýod bolmaly. Deňdirimiziň çepinde 2 natri bolsa, sagynda da 2 natri bolmaly. Näşe biz deňdir ýaly görýäs, ýani şu bilen şu birleşip şunu emele getiripdir diýmek. Başgaça bärde näýlik zatlar bilip bolar. Ýani size şeýle bir soraw bermek mümkin. 4 mol natri näçe mol ýod bilen reaksiýa girer? X. Ýod bolsa. Şu taýda ilkinji etmel zatymız proporsiýa görýäs we ilkinji başdaky reaksiýamyzy seredýär. Başdaky reaksiýamyzda 2 mol bilen 1 mol giyipdir. Isat ýokda men şu taýda 1 mol diýip ýazýan. Ve 4 mol natri bilen X. Proporsiýa görýäs. 2 köpeltmek X ýazýas şu taýda 2x teňdir 4 köpeltmek 1 4. Yani näme etdik proporsiýamyzda ine şu görýän çygyňyz şu 2-ni x'e köpeldip deňdiriň bir tarapyna ýazdym. Şu 1-i 4'e köpeldibem deňdiriň beýleki tarapyna ýazdym. X'miz deňdir şu taýdan 2 bolýar. Şeýdip siz 2 mol şu taýda x tapdyňyz 2 mol ýod girýän eken 4 mol bilen 2 mol girýän eken 2 mol bilen 1 mol girýän eken. Proporsiýa arkaly hasaplamany öwrendiňiz. Size başga näme atlar misallar gramyny misal bermek mümkin. Ondan men size asıl şu taýda näme reaksiýa bolup geçýär, şonu düşündüresim gelýär. Ýagny siz şu natride şu bir kapda natri var diýeli. Şeýle natrimiz bolsun şu gök bilen belläýin. İkinji kapda da biziň ýodumuz bolsun. Onu men sary bilen belläýin. Üçüncü kabımızın boşdur. Üçüncü kabımız, ben şöyle şu taýda çyzayım. Üçüncü kabımız boşdur. Ben size nämen gorkajak bolýar? Üçüncü kabımız ne boşdur? Şöyle bakalım. Ben size ilki reaksiýanyň prosesini gorkamak isleýän, ýagny ilki natri bilen ýod reaksiýa başda şeýle ikisi goşulanok. Ýagny diýmek başda biziň natri ýodumuzdan 0. Hiç zat ýok. Men şeýle gorkarýan başgaça 0. Şundan hiç zat ýok. Soň men alýan şu kabymyzy şeýle gorkarýan, şu kabymyzy şeýle şuňa goýýan, şu natrimizi we ýodumyzy hem şuňa goýýan. Şu taýda da ýodumyz sary bilen bellensin. Şeýle sary bilen ýodumyz şu kaba gaýtdy. Bu gök bilen bellenimiz hem natrimiz hem şeýle şu gaba gaýtdy. İkisi birleşdi. Şeýle bir madde emele geldi. Natrimiz şu, ýodumyz hem şu ikisi birleşdi de natri ýod emele geldi. Indi men şu gaba şu taýdan aýryan. Ýani bu kabymyzy taky natrimizi boşady. Bu kabymyzdaky ýodumyz hem gutardy. Şeýle bir uly kap görkezýän. Şu kapda bolsa biziň nämämiz natri bilen ýodumyz, natri ýodumyz birleşen görnüşde, natri ýod ökünde. Ne birleşen görnüşde bir-birine natri ýodumyz emele getirdi. Indi men näme diýip ýazýan şu taýda? Ýagny mundan soň häzir şeýle çyk görkezýän. Deňdirimiziň soňunda şundan 2 mol bar. Ýagny ýen bir zatlar bar, natri ýodumyzdan bar. Ýod galymy? Ýok, 0. Natri galymy? Ýok, galmady 0. Hiç zat galmady. Başgaça şeýle kete çyzyk bilen görkeseňiz bolar şeýle. Mundan şu taýda kete çyzyk bilen görkezýän. Indi siz näme düşündirjek bolýar? Şu taýda kimik reaksiýalarda ilkinji nowatda şu bilen şu bar. Şundan misal üçin 2 mol var, bundan 1 mol var.
bu şeýle ýazylyp görkezilse-de bu reaksiýanyň gutorlukly haly ýazylyp görkezilen. Ýöne ilkinji dowatda şu bilen şu bar, natriy bar, ýod bar. Ýöne şundan ýok, natriy ýoddan. Soňra muny şu ikisinem goşupdyk. Ýadyňyzda bolsa ýalňyja bir gabyň içine we bu gap boşady, ýodyň gaby, natriň gaby boşady. Ýagny reaksiýanyň soňunda hiç zat galmady. Natriýymyz hem galmady, ýodumyz hem galmady. Oň ýerine nämämiz emele geldi reaksiýanyň soňunda? Natriy ýodumyz emele geldi. Eger reaksiýamyz 100% geçen bolsa, diýmek näme diýmeken, şu indi deňleme siz düşünüp başlaýan bolsaňyz gerek. Ýagny natriýymyz bilen ýodumyz birleşýär. Reaksiýanyň soňunda ýodumyz hem gutarýar, natriýymyz hem gutarýar. Reaksiýanyň soňunda şu emele gelýär diýmek. Diýmek şu çyzyk edil matematikadaky deňdir hem däl. Näme diýmeken, şu bilen şu goşulýar we ular ikisi azalýar we gutarýar. Netijede de şu emele getirýär diýmek. Kimik reaksiýalaryň asyl manyny şundan ibaret. Indi sapamyzda biz näçe gram goşaňda näçe gram emele gelir, şo boýunça da hasaplamalarda alyp berip görkezeriz. Ýagny mysal berip görkezeriz we has ýakynyň içkin düşünmäňe de bu ýardam berer. Peýdaly bolandyr diýip umyt edýär. Sag bolun, saglypda görüşelim. Kanalymyza agza bolmagy ýatdan çykarmaň we eger halan bolsaňyz like goýun we dostlaryňyz, tanışyklaryňyz bilen paýlaşmaňyzy sizden haýyş edýär. Sag bolun, saglypda görüşelim.